hile ispat, böyle ezik, yere karap yören, bir sümsügün akıtıp yören erkeklerin şu vaqt döremegine näme sebep bolanlar diýip pikir etdiňiz. Şu wagt köpeldi şoňa erkeklerin sany. Bir gyz taşlap gitse oňa üzülüp arkasyndan. Serediň size hemmeniň bilen bir aýdymyndan mysal berip berejek. Açılan güldüň sen bahar mevsimde, inçe bil almanar goýulan göwsümde. Ay indi parham ýok näçe övsemde, meni terk etseňem söýýärin seni de. Subhanallah. Bir erkeğin şahsiyetine gelişemi, seni terk eden adamı söylemek. Şunyalık beýmany aslında gowy eşilip, beýmany aýdymlaryň köp tekrar etmek neticesinde günümizde hele micaz diýip biljegimiz, hele ispat diýip biljegimiz erkekler köperip gitdi. Bir gyz taşlap gitse, vay oň üçin hemmeden gaty görüp ýören barmy? Subhanallah. Bir gyzdyr da o gitse başkası durmuş dowam edi. Sen bir adamı öz durmuşyň baglymy? Birem ey erkek doğum sen mert durok erkek bol. Biz vatany goraýys. Biz vatan goraýçylar, biz maşgalamyzy goraýys, eje kakamyzy goraýys. Biz şeýle mert bolmaly adamlar bir gyz üçin göz ýaş döküp berse bize gelişýär. Aýdymyň dowamynda näme diýe? Gelin aljyň aýdym sazly öňümden, içinde sen geçip gittiň deňimden, ýaş akdyryp galsaň da ýar gözüňden, meni terk etseňem söýýärin sen diýen. Nauzubillah, Allaha sığınaryn. Biriniň namysy bolun, biriniň ar namysy bolun, oň bilen gelin aljyda gidip bara edimek, oň bilen nikahlanan biriniň namysyna seretmek türkmençilige, musulmançylyga umuman dogry gelenok. Ine şu ýaly zatlary bizlere aýdym, medeniýet diýip bizde şo zatlary normal indirjek goýar. Aslında bu normal zat däl. Ey doganım, gel erkek bol, oňa aýdymlary gün öçürip Kur'an dinläli, Allah'ın ayetlerini dinläli ve gowy Mahtumulu Pragy var. Mahtumulu Pragy nähili gowy goşgular var. Näme diýe? Her türkü bir şiir dökgürler, mırdar ölen läş üstünde. Haçanda bir läş mırdar ölse, tilkiler şiir ýalyp gürülýär. Yani hakykatda mert bolsa şiir ýalyp hiç adam tilki gürläp bilmeýär. Şiir hakykatdan baý bolsa. Düşünjelerim şular. Siz näme pikir etdiňiz?